Aleýkum essalam janyň sagmy tüweleme. Hudaýa şükür sen gowmy? Aý gowy däl bizem nä. Näme bolýa? Aý ýürek agyrdy bu ýalarla. Çagam näme boldy kim ýüregiňi agyrtýa? Aý bilemok. Ýaňy biri näme etdi. Aý bilemok biri erbet ýürek agyrtýa diýýä. Seň ýüregiň agyrýarlarmy? Hmm. Utuldy ýaňy şoň üçin ýüregiň agyrýar diýýär, şeýlemi? Hawa. Kyýaman. Borla. Näme gülüp dursuň aý ýa nä gülkünç zat bar? Ýo, näme? Ýüzüň, ýüzüň näme? Güljeňem bileňok, gülmejeňem bileňok. Lord ýaz ýürek goý chat lord lord bärdemi? Aý bilemok. Seni gördüm we bir hilek duýan özüm. Wiý nähilek duýaň? Näme ýazýa lord test? Aý bilemok bir hile ýürek agyry boljak bolýanmy näme ohohohoho. E laýk ur goýaýyň masgara etdiňiz gyýw. Gyýw. Aý oglanlar bul gaty hondan bärsi ho söýgülse 3x oglanlar 3x. Başlado başlado hudaý bar. Bol etsene şu häsiýetiňi goýaýda. Eý Laura diýip bir gyz geldi o iş şol bulara dige şony al şony al diýip bar bir owadanja gyz geldi welin bara. Gaty erbet ikilik edýärler o saňa. Soltan sag bol. Laura ýüregini agyrtdy diýýä hä. Aý bu gören gyza lak atyp ýör-ä bul. Gören gyza ýüregini berip ýör, bagryny berip ýör. Ýo o gyz gyz adamam däl öýdýän owaly gaty üýtgeşik eken owaly. Ýöne gülüp otyr owaly. Oglanlar 60 ton 3 x. Ýo. Men ondan göni çykdym-la ýok-la öňem diýdim. Başgasynyň agyrdan ýetik diýdim indi ýene bir üçin ýürek agyrtyp bolmaz diýip. Dogry. Mariska sen ellik aty bilen okma ýagam ýa spsan atmadyň maýaňy? 3x dataý sen. Aman ola teşekkür ederim. Spasibo. Mariska bir ýazaýda bir zat. 2 sany 3 sany perçatka bar agam ýaň agzym Üç da bar bir zatjyklar ugradyp goýaýyň masgara bolman ýaňy şoda serediň. Köp bilýändir pusataýmasyn bulam ýaňky ýaly Gülçynar pusatda ýaňsa e 5 mintlap 200 tonna oturyp soňunda 2 ýarym k atar bolýarlar haýran galarsyň heý şeýdibem bir oýun oýnalarmy 7 winim barda 7 winim hally 3 x olar 3 x 3 x 3 x Öwrenşen Aý oturyp öwrenşip öwrenşemok täge öwrenşemde aýdaýmasam Sag bol Selbi. Mariska sen 50 gat perçatka aty bileňok bir ýazaýda. 2 perçatka, 3 perçatka bar oň. Wagt geçip gutarýandyr oň. Aty bilýän bolsaň bir güljagaş ugradaýda gaýrat et. Soňky 20 sekuntda bir perçatka ataýda. Näme soraýyn, bar özüne geçip sora. Näme diýýär? Bilemok bir zatlara sora diýýär ol. Nädip atmaly? Serediň perçatka diýilýän şu podarka atylýan ýerde iň aşakda türkçe bolsa näme diýip türkçe bolsa özel diýip durýar, orsça bolsa näme diýip durýar? Bolýa bolýa. Karoç şu podarka basaňda podarka atjak bolýaňa podarkalar çykýar şoň iň aşagynda türkçesi özel rusçasam rusçasyna e eksklýuziw orsçasam eksklýuziw durýar e şu eksklýuziwe basýaňam şo taýda perçatka durandyr ýaňy sen iki üç sany perçatka aldyň mariska gaýrat et şony gerekdä şo gerek äý soňky Laýklaryňyz üçin spasibo. Bir perçatka. Stefana bollet aýda. Stefan kim? Bollet. Stefan Takama mı? Ellik ellik ellik. Stefano e pis etmedi. Pis etmedi. Bas. Wagt bar orada wagt toplan. Bas bas oğlanlar pis var. Ay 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 ay. Bas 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 bas. Yes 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 yes. Bas bas. Bas bas. What what? Ay bile. Mariska perçat. Ay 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 ay. Bas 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 bas. Ramazan. Oh no no no. Ay bile. Gitsin. Ağam bas. E, kim aýa öyle? Pizze oýna daýy öyle. Soňundan pusat el boldy. Yani yok tutmadı. Prost perçat tutmadı. Dene Ramazancık krasavçik. Cansın. Ne oluyordu lord? Mariska, Mariska, gaýrat et perçatkalar. Ataý o, o, gaýrat et o. Bir da be. Ha, şo.